Gepleýär Azatlyk Radiosu. Akşamyz haýyrly bolsun gadarly dinleýijiler. Şun 2014-nji ýylyň 18-nji dekabry hepdeniň penşenme güni. Pragadak studiýada siz bilen men Sehra. Şunky habarlar günnelik programmamyzyň esasy böleginde. Putin öz ýyllyk çykyşyna günwatary aýplap Rus ykdysadyetiniň ayaga galjakdygynyň ikuşsyzdygyny aýtdy. Конечно, сегодняшняя ситуация спровоцирована внешними факторами прежде всего. Owasanyň demiradygynaky Türkmenistan bilen serhetdeş regionlaryň ýaşaýjylary Türkmenistanyň serhedi berkitmek bahanasy bilen öz territoriýalaryny alýandygyny aýdyp, öz näýileligini bildiren soň bu regionlaryň ýaşulary Owan paýtagty Kabula çağıryldy. Dünýäne gelip geldiler, şuna işletmekde olara ýa-da mantat gollara. Türkmenistanda ilat ýadygynyň geçirilenine 2 ýyl boldy, emma munyň netijeleri henüz hem ma'lum edilmedi. Şondan başga bu saatde 2012-nji ýylyň ilat ýadygyny ýatlaýan nam nişan ýok. Lewap vilayatynyň garaşdyrlygy etrafynda şuň ýerden saat 9:30-dan bäri tebii gazyň ýokdugy habar berilýär. Gazın kesilmeginin sebebini magistral gaz geçircisinde becerisi işlerinin alınıp barylýandygy bilen düşündirdi. Gepleşigimizde şu beýlik maglumatlary eşitdirmäsi inen şart. Habarlar günnelik programmamyzyň esasy bölegine geçmeden öň günüň täzelikleri bilen tanyş boluň. Russiýanyň prezidenti Vladimir Putin öz ýurdunaky häzirki ykdysady problemalaryň belli bir derejede daşky faktorlar şolsanda dünýäde neftiň bahasynyň arzanlamagy bilen baglydygyny aýtdy. Конечно, сегодняшняя ситуация спровоцирована внешними факторами прежде всего. Но 18-nji dekabrda geçiren ýyllyk medbuat konferensiýasynda Putin Rus ykdysadyetiniň ayaga galjagynyň ikuşsyzdygyny aýtdy we munyň 2 ýyla çekjekdigini çaklady. Şeýle-de ol şol 2 ýylyň dowamynda Russiýa energiýa bil baglayan ykdysadyetini diversifikasiýalaşdyrmak üçin ädimler äderdi. Pakistanyň armiýasynyň başlygy Rahil Sharif Owan prezidenti Ashraf Ghani bilen gepleşikleri geçirmek üçin Kabula bardy. Duşuň dowamynda Sharif we Ghani terrorçylyga we ekstremizme garşy bilelikde görüşmäge wada berdiler. Sharif Pakistanyň Peshawar şäherindäki harbalary deýişli mekdepde 132 çağa we 9 mollim öldürilenden bir gün soň 17-nji dekabrda Owan paýtagtyna bardy. Şol hüjümüň jogapkärçiligini Pakistanyň Taliban hereketi özü üstüne aldy. Sharif bilen geçiren duşundan soň Ghani terrorçylyga we ekstremizme garşy täsirli çäreleri amala aşyrmak üçin Owasanyň we Pakistanyň ak ýüreklilik bilen bilelikde işlemegine pursat dörüdi diýdi. Sharif Owasany edýän saparynyň dowamynda howpsuzlyga ýardym berji halkara güýçleriň komandiri general Joseph Danford bilen hem duşdy. Niderlandlaryň prokurorlary kanun çykarjy Geert Wildersyň 2014-nji ýylyň mart aýyndadan köpçüliklerin çykyşy bilen baglanyşykly jinsy ýigrenji öjükdirmekde aýplanýandygyny ma'lum etdiler. 18-nji dekabrda prokurorlar tarapyndan elan edilen aýplamalar Wildersyň islam dinine we migrantlara garşy ritorikalary ýagny çiğşirilen sözler bilen ilteşikli ikinji ýedek suud işi bilen ýüzeýi dolýandygyny görkezýär. 2011-nji ýylda Wilders şoňa meňdeş aýplamalardan aklanypdy. Şonol islam dini bilen natsizmi deňeşdirip Gurhan kitabynyň gadygyny edilmegine çağrış edipdi. Wildersyň ýüzeýi dolýan soň aýplamalary onuň köpçüligi Niderlandlarda has köpmi ýa-da azrak Marokkalyny isleýärsiňi diýip beren soraw bilen ilteşiklidir. Şonu köpçülik azrak diýip jogap beripdi. Wilders 18-nji dekabrda ýazmaça ýaýradan beýanatynda özüniň millionlarça adamyň pikir edýän we ynanýan zadyny aýdandygyny belleýär. Siriýadaky urşa synedýän Düýbi Britaniýada ýerleşýän topor Islam döwleti atly toporyň kontrollugynaky owada ýaşaýan Şeýtat taýpasynyň 1900 çemesi agzasy toporyň söwüşçüleri tarapyndan asylyp öldürilmekden howatyrlanýar diýär. Bu taýpanyň agzalary öz owalarynyň ýagny Deir al-Zawr welaýetinde ýerleşýän Kaşkiýanyň kontrollugy Islam döwleti atly toporyň gödäwçiligine geçmeden öň toporyň söwüşçülerine garşy görüşipdiler. Siriýanyň adam hukuklary boýunça obserwatoriýasy gürlüňgi diýen taýpa 230-dan gowrak agzasynyň jesediniň Owanyň golaýyndaky gonumçylykda tapylandygy barada ma'lum edilenden bir gün soň 18-nji dekabrda jemleme hasabatyny ýaýratdy. Sinçi toporyň başlygy Rami Abdel Rahmanyň sözlerine görä, taýpanyň başga 1000 çemesi agzasy ýitirim bolup, olaryň Islam döwleti atly toporyň söwüşçüleri tarapyndan öldürilendigi çaklanýar.
Rusiýanyň resmileri durnuksuz Demirady Kavkazyň Kabardino-Balkary regionunda 3 döwüşçüniň şol sanda yaraly toporuň lideriniň öldürilendigini habar berýärler. Terrorçylyga garşy görüş boýunça Milli Komitetiň berýän maglumatyna görä 3 döwüşçü 18 dekabrda regionyň Baksan etrawyna geçirilen operasiýalarda öldürilipdir. Komitetiň maglumatyna öldürilenleriň biri Kabardino-Balkaryanyň Demirady günorta bölegindäki jinaýatçylykly topara ýolbaşçylyk etmekde gözlenýän 28 ýaşyndaky Anzor Guchapshev diýilip ma'lum edilýär. Demirady Kavkazyň ilatynyň aglawaty musulmanlardan ibaret welaýatlary hüjümlerden we howpsuzlyk güýçleri bilen söwüşçüleriň arasynda bolan çakmyşyklardan ejer çekýär. Bu sebäpde islamçy söwüşçüler we jinaýatçylykly toparlar Russiýanyň harby işgärlerini we yerli resmileri ýygyderli nişan alýar. Hormatly dinleyijiler, siz şu saatyň käbir möhüm habarlar bilen tanyş boldyňyz. Olar taýýarlap dikkatiňizi ýetiren men Sahra. Saatlar ketmeden soň habarlar günelük programmamyzyň esasy bölümine geçýäs. Ýan habarlardan belläp geçişmedi ýaly 18 dekabrda Russiýanyň prezidenti özüniň ýyllyk çykyşyny geçirdi. Şonda Putin Rus ykdysadyetiniň ayaga galjakdygynyň ikursuzdygyny aýtdy we munyň 2 ýyla çekjekdigini çaklady. Putiniň eden ýyllyk çykyşy barada giňişlik maglumaty kärdeşim gözellendiňläliň. Prezident Vladimir Putin gün batary täze virtual Berlin diýwaryny döretmekde aýplady we ortaýatyň ykdysadyetiniň dikeljegini aýdyp, rublň hümmetiniň pete gaçmagyny bildirilýän aladalanmalary köşeşdirmäge çalyşdy. Rublň pete gaçmagynyň ykdysady çökünlüligi we gün batary bilen dartgynlylygyň güýçlenýän wagtynda täze ýyl bayramçylyk mövsüminiň öňü sirasynda geçirilen ýyllyk metbuat konferensiýasynda Putin ortaýatyň ykdysadyetiniň hökman dikeljekdigini aýtdy we munyň 2 ýylyň dowamynda boljagyny habar berdi. Считаю, что и Центральный банк, и правительство. Merkez Bank we hökümet häzirki ýagdaýda talaba laýyk zerur çäre görýär diýip hasap edýär. Принимают адекватные меры в сегодняшней ситуации. Diýip Putin aýtdy. Ol Kremlde ýüzlerçe jurnalistiň öňünde den çykyşynda ortaýatyň mali kynçylyklarynyň esasan daşarky faktorlar tarapyndan şol sanda dünýäde neftiň bahasynyň pesligi tarapyndan öjüktirilenligini aýtdy we ýurdun energiýa dayanýan ykdysadyetiniň uğruny üýtgetmegi wada berdi. Конечно, сегодняшняя ситуация спровоцирована. Elbetde, şunky ýagdaý ilkinji nowatda daşarky faktorlar tarapyndan öjüktirildi. Emma mundan olarky 20 ýyla golay wagtyň dowamyna ykdysadyetimiziň uğruny üýtgetmek goýunça planlaşdyran we edilmeli bilen zatlardan köp zadyň edilmeýänligini hem boyun almagymyz gerek. Практически предыдущих 20 лет. Putin göne firdeden çykyşynda hüjüm edejäginde gepläp Kiýew we Ukrainadaky konfliktde günäledi we Moskwanyň gün batary bilen arasyndaky gapmagarçylykda Birleşen Ştatlary we Ýewropa bileşigini aýplady. Biz hiç kime hüjüm etmeýäris, siýasy taýdan biz öz bähwitlerimizi goraýarys diýip Putin aýtdy. Ol Kiýewiň Ukrainanyň gündorunda jazalandyrjy operasiýalary geçirýänligini aýtdy. Bu regionda Ukrainanyň hökümet güýçleriniň we ortaýatçy separatistleriň arasyndaky söwüşler zerarly aprel aýyndan bäri 4700 adam wepat boldy. NATO ortaýatyň separatistlere harby taýdan ýardym berýänligini aýdýar. Putin Ukrainanyň syýasy bütewligini isleýänligini aýtdy. Emma ýurtdaky konfliktiň soňuna çykmak meselesiniň başgalara bagly bolup durýanlygyny belläp, Ukrainanyň prezidenti Petro Poroshenko'nun parahatçılığı isleýänligini, emma başgalaryň ýeňişe çenli söwüşi isleýänligini we munyň parahatçylygy ugrundaky tagallalara zeper ýetirýänligini aýtdy. Putin NATO'nun 1991-nji ýylda Sowet Soýuzynyň dargamagynyň ýa-ni gündogora tarap ýaýwanlanmagynyň we Birleşen Ştatlaryň ýolbaşçylygyndaky raketalardan goranyş sistemasynyň döredilmeginiň Ýewropada täze böwetleri döretmek boýunça tagalla edilenligini aýdyp, ortaýatyň Ukraina boýunça pozisiýasynyň bu hereketiň bes edilmegine signaldygyny belledi. Şeýle-de Putin gün batary geçmişde ortaýatyň Demirgazy Kavkaz regionunda terrorçylara göne we doly goldaw bermekde aýplady. Şeýle-de Birleşen Ştatlaryň we Ýewropa bileşiginiň ortaýatyň ýyza gaýtmagyna synaşmakdan hiç wagtda el çekmejegini çak etdi. Ýyllyk metbuat konferensiýalar 1999-njy ýylda ortaýatyň hökümet we döwlet başyna geçen Putiniň ýurdun içinde öz awraýyny galdyrmak we gün batara duýduruş bermek üçin ulanýan gurallarynyň biri bolmagyna galýar. Şu ýylky çäre ortaýatyň rublň hümmetiniň pete gaçmagy we Ukrainadaky konfliktde oýnaýan roli bilen baglylykda üns merkezine düşen wagtyna gabat geldi. Putiniň eden ýyllyk çykyşy barada kärdeşim gözeliň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz.
Habarlar günlük programmamyzda Türkmenistana değişli maglumatlarymyz bilen dowam etdirýäs. Owgansanyň Demiradagynaky Türkmenistan bilen serhetdeş regionlaryň ýaşaýjylary Türkmenistanyň serhedi berkitmek bahanasy bilen öz territoriýalaryny alýandygyny aýdyp, Azatlyk radiosyna öz nägileligini bildiren soň, Garkyn etrawynyň käbir ýaşullary Owgansanyň vice-prezidenti bilen gepleşikler geçirmek üçin Kabula çagyryldy. Bu wakalar barada Azatlyk radiosynyň Kabula habarçysy Şamirdan Gulumrady giňişräk maglumat berýär. Garkyn etrawynyň halkynyň biziň mülkümüz diýip hasaplayan adasyny Türkmenistanyň ýelap başlamagyndan soň bu etrawyň ilaty oňa garşy protest geçirjekdigini aýdyryp haýbat atdy. Şondan soňra käbir ýokary wezepeli awgan resmiýetleri olardan protest geçirmezligi haýyş edipdir. Meseleniň döwletara gepleşikler arkaly çözüljekdigine söz beripdir. Şo sebäpden Garkyn etrawynyň ilaty Türkmenistana garşy protest geçirmegi häzirlikçe goý bolsun etdi. Garkyn etrawynyň il ýaşullary Jowzan welaýatynyň merkezine baryp resmiýetler bilen şu barada gurrun edýär. Hemen paýtaht Kabula baryp ýokary wezepeli awgan resmiýetlerine arda bilen ýüz tutýar diýip Garkyn etrawynyň häkiminiň wezepesini ýerine ýetirji Muhammed Sahy Ihsan Azatlyk radiosyna aýtdy. Bu dawanyň indi gepleşikler arkaly çözüljekdigine ol umyt bildirdi. Dünýäne gelip de bileşmene işetjekdiginde olara ýa-da bermäntek gomlara mana hazır mana qomlar yaşlılar şöyle gelip oturdular. Yerler gitsek mana merkeze vilayetler çeşitlenecek. Hazır yaşlılar onlara ketler ama da kaldırdık. Türkmenistan hükümeti bilen, Owganstan hükümeti bilen böyle gepleşeli dip koydular. Garkyn etrabynda talep jeňçilerine garşy güreş alyp barýan yerli türkmen ýaraglarynyň başlygy Gurbandardy komandiriň aýdyşyça meseleniň çözgüdi üçin Kabula baryp awgan hökümetine ýüz tutmagy ol Garkyn halkyna maslahat beripdir. Vice-prezident general dostum bilen Jowzan welaýatynyň häkimi Baýmurat Goýunlam gawga bilen meseleniň çözülmejekdigini aýdypdyr. Men baraldy, men maslahat berdim. İnşallah döwlet boljak o döwletinde biziň arzuwy etmege bolmaz ýene dostumyz baýlarına barar, gepimizi aýdar inşallah. Bir wal saýby aýtdy, olamaydy ýene müzahire bile bolmaz, döwlet bilen asla bolýdy dolarym. Waldan emri alaldydım, wal uşwalykdan tapdygar soň erkeden bir ýüzeli ýany namaýandalar geldi, kanaat berdim. Men etdim, ýany işidele. Mana men öňüňizde düşüp gideýin, o mirabaza baraly, aýtsaly billere öz döwletimiz wal näme diýär, soň näme ikdamalda soň alar. Hökümet bir zat diýer, döwlet bize bir zat diýmese bolmaz. Garkyn etrawynyň arçyny Gulam Rasul adada garym gadyp gaçy galdyrmalygy Türkmenistandan talap etdi. Garkyn etrawynyň deňinden Türkmenistana ziýan ýetmejekdigini ol belläp geçdi. Mugayra etçek ilgeslerimizi gol gepişip bile derre koydurup oturup bir komşu hem şaka çağına aykılayan hem sayamız Türkmenistan bilen hem sayabırçılardan bir hayiş etmiyoruz. Biz şu cengelimize çiğille anırraktan istedik. Biz sonra öz yerimiz bir dava ediyoruz. Bizim sol Aktaş diyor kariyamızdan aynen 25 kilometre anırda bağlıqlı. Bizden 5.000 kilometre sol deryadan anırda ötün yıl kaldı. Türkmenistan'ın bizim hayişimiz hem sayamız biz mana bu serhadımızı koruyup oturuyoruz. Serhadımızda hiçbir gep yok. Bizim sol emlaki yerlerimizden anırraktan çiğil edip biz sol cengelden çöp alıyoruz. Kokalıyor sonun gün görüyor. Biz komşu hem sayamızdan hayışımız sol. Biz hem ona hiç vaktilerim yetiren de hem yetirmiyoruz. Biz hem sondan hayış ediyoruz. Sol çiğilini anırraktan istedik. Deryadan bir 500 metre anırdan sol kaçıyı kaldırıp varıyor. Katı kolay gelip duruyor. Hükümet sol serhadı ayık etmeseler ana sonyan bolup durdu nezit. Davaly ada bilen bagly Azatlyk radiosunda maglumat berildi. Garkyn etrawynyň ilatynyň meseleniň gepleşikler arkaly çözmäge synanyşmagam şoňa gabat geldi. Ma'lum bolýarly käbir ýokary wezepeli awgan resmiýetleri protest geçirmezligi Garkyn etrawynyň ilatynyň haýyş edipdir. Gepleşigi taýinlap Azatlyga ýetiren Şaýmardan Gulumrady. Hormatly dinleýijiler, çäre görülmesi Türkmenistana hüjüm eder sözbaşy bilen 17-nji dekabrda çap eden makalamyz okuyjylarymyzyň arasynda uly gyzyklanma döredip oňa ençeme tesir gelip goşupdyr. Ýatladyp geçsek, bu makalamyz Owgansanyň Demiradagynaky Türkmenistan bilen serhetdeş regionlaryň ýaşaýjylary Türkmenistanyň serhedi berkitmek bahanasy bilen öz territoriýalaryny alýandygyny aýdyp öz nägileligini bildirenlik baradadyr.
Aşabatdan mertatly okuyjymyz sen Türkmenistana ädimiňi ätde göräý. Türkmeni özüňiz ýaly gördüňizmi diýip soraw alyrdyr. Selefi ady bilen tesbir aldyran ýene bir okuyjymyz Türkmenistana aýagyny sokup görsünler. Şonda puşman bolarlar diýip öz garaýşyny galdyrdyr. Adyny ýazman tesbir aldyran ýene bir okuyjymyz bolsa paranlamak türkmenler. Bu paranlap gürlemek diýen häsiýet size kimden galan häsiýet? Niýazow döwründenmi ýoksa Berdimuhammedowdanmy geçdi? Pişiň haşhaşysy Samanhana çenli diýipdirler. Başyňyza gelse şol mahala görersiňiz, Hudaýyň ol adamlara beren tebigy topragyny Türkmenistanyň haksyz ýerden eýleme näme haky bar? Eger Türkmenistan bu edýän haksyz işinden ýyda gaýtmasa, Türkmen topragyna döküljek bir damla ganyň sebäpleri Hud Berdimuhammedowyň özüdir. Muny berk belläň diýip öz tesbirini, öz garaýşyny galdyrdyr. Hormatly dinleýijiler, siz hem biziň her gün efire giden makallalarymyzy adathabar.com web sahypamyzda okap ol ýerde öz garaýşlaryňyzy galdyryp bilersiňiz. Web sahypamyzda Türkmenistandan garawum.info arkaly girip bolar. Habarlar günnelik programmamyzy dowam etdirýäs. Türkmenistanda ilat ýadynyň geçirilenine 2 ýyl boldy. Emma muňa garamazdan ilat ýadynyň netijeleri, ýagny ýurtdaky ilatyň anyk sany we beýleki zerur maglumatlar henüz hem halka ýetirilmeýär. Bu barada Aşgabatda habarçymyz Murat Urwanyň taýýarlan maglumatyny dinläliň. Allah 2 ýyl mundan 2010-njy ýylyň 15-26 dekabr aralygynda ýurtda ilat we ýaşaýyş gorunyň uşdan tutma ýaly geçirildi. Emma bu ýalyň netijeleri henüz meşgul edilen ok. Ýogsa bu çäräni geçirýän döwlet edarasy bolan Türkmenistan Statistika we Döwlet Komitetining resmi web saýtynda habar berilişine görä, bu ýalyň tapgyrlaryň deslapky netijeleri 2013-njy ýylyň iýul-awgust aýlarynda neşir edilmeli. Şol ýylyň noýabr, dekabr aýlaryna bolsa bu ýalyň netijeleri elektron we kagaly formatdaky görnüşlerde taýýarlanyp köpçülige ýaýradylmaly. Garar resmi maglumatdan çen tutulsa eýýän 2014-nji ýylyň başlarynda bu ýalyň gutornukly netijeleri baradaky maglumatlar el ýeter bolmaly. Emma türkmen mediasynda hem-de Türkmenistan Statistika we Döwlet Komitetining resmi web saýtynda bu ýalyň netijeleri şeýle olaryň gejikdirilmegi barada hiç ýyl maglumat berilen ok. Ýergelen aýtsak ýokarda alan edaranyň Türkmenistan Statistika we Döwlet Komitetining web saýtyndaky Türkmenistanyň ilatynyň we ýaşaýyş jaý gorunyň uşdan tutma ýalynyň tapgyrlarynyň meýilnamasy hem aýrylypdyr. Ýogsa bu meýilnamany 2 aý mundan hem şol web sahypada görmek bolýardy. Häzir bu saatda 2012-nji ýylyň ýalyny ýatladýan diňe bir maglumaty, ýagny şol ilat ýalynyň stata berkarar döwletli bagtyar diýar ilat ýalyny önämli barýar. Statanyň soňy şygara asyndaky nyşanyny görmek bolýar. Şondan başga bu saatda 2012-nji ýylyň ilat ýalyny ýatladýan nam nyşany ýok. Şu ýylyň 4-nji aprelinde geçen hökümet maslahatynda Prezident Gurbanguly Berdimuhammedow ilat we ýaşaýyş jaý gorunyň uşdan tutma ýalynyň netijelerini jemlemek boýunça işleri tiýleşdirmek barada Türkmenistan Statistika we Döwlet Komitetining başlygy Memmedow görkezmek hem berdi. Şondan soň 8 aý geçdi, emma hiç ýyl netije ýok. Belläp geçse 2007-nji ýyldan bäri Türkmenistan ilatynyň sany barada hiç ýyl resmi maglumat çap edilmeýär. Habar serişlerinde 2012-nji ýyldaky geçirilen ilat we ýaşaýyş gorunyň uşdan tutma ýaly asla agyrmaýarym. Emma ilat ýaly bilen bagly ýagdaý illeşdirmeli gyzyklandyrmak hem duranok. Mysal üçin Azatlyk radiosynyň Azat Habar.com saýtynda ilat ýalynyň gejikdirilmegi bilen bagly açylan forma Şweýçardan Harmrad adly okuyjy şeýle ýazýar. 4 milyon ilatly Türkmenistana bu şäherden geçirmek üçin oturup sanasam, ýatyryp sanasam 10 wagt aňyrbaşy bilen ýeterlik. 2 ýylda sana planlaşdyrar ýaly Türkmenistan Hytaý däl. Millet sany boýunça türkmenler Hytaýyň bir owas diýip Harmrad öz garaýşyny beýan edipdir. Özüni gaýgyly Atabaýew diýip tanınan okuyjy bolsa munyň sebäbini şeýle düşünýär. Benim fikrimçe ýalyň netijesinde sosial gorulukdaky we jaý üçinçilikdäki ýetmeşlikler şak edilenden köp bolup çykdy. Olary gidermek üçin hökümetde ýeterlik budjet ýok. Sebäbi 2017 Aziýa oýunlary üçin gurulýan Olimpiýa şäherçesiniň guruluşyna gaty köp pul çykdy we Hytaý we top gaz geçirjileri ägirt ulmaýa goýumlar talap edýär. Şoň üçin hökümet ýalyň netijelerini elan etmeli we 2015-2030 planyny düzmegi goýuwursun etmegi makul diýip
özünün gaýgyly atabaýty tandan okujýar. Elbetde forma gelen tesbirlerin näme derejede hakykata laýyk gelýändigini degişli resmi idaralar tasdiq etmek ýa-da inkar etdirmek başartmady. Türkmenistana ilat ýaly iň soňky gedek 1995-nji ýylda geçirilipdi. Şonda ýurdun çäginde 4.481.000 adam ýaşaýandygy barada maglumat berilipdi. Ýeri gelen ýatdasda häzirki Türkmenistan territoriýasyna birinji gelip ilat ýaly 120 nollar geçirilipdir. 1913-nji ýylda geçirilen şol ilkinji ilat ýalynyň netijeleri boýunça ýurdun ilat sany 1.041.000 adama barabar bolupdyr. Habarçymyz Murat Urwanyň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, ilat ýadynyň netijeleriniň halk köpçüligine henis hem mälim edilmediligine siz nähil araýarsyňyz? Siziň pikiriňizçe munyň nähil sebäpleri bolup biler? Bu baradaky garaşlaryňyzy, bellikleriňizi, maglumatlaryňyzy biziň bilen paýlaşyň. Biziň medpuot email belgisi gmail.com email adresimizde hat uradyň ýa-da Moskwadaky telefon belgimiz 7926 236 04 55 jaň ediň ýa-da SMS ýazyň. Habarlar günnelik programmamyzy ýurdun günnörünaky Lewap welaýatynyň gelip hoşan maglumatymyz bilen dowam etdirýäs. Gyşyň häzirki sowuk günlerinde Lewap welaýatynyň garaşsyzlyk etrawynyň ähli ýerine şu gün ýagny 18-nji dekabrda ýerden saat 9:30-dan bäri tebii gazyň kesilenligi habar berilýär. Ilat sany 50.000 töweregi diýilip çaklanýan garaşsyzlyk etrawyndaky bu ýagdaýlar barada Lewapda habarçymyz Osman Halief maglumat berýär. Şu gün 18 dekabrda ýyl saat 9:30-da Lewap welaýatynyň garaşsyzlyk etrawyna tebii gazyň berilmesi kesildi. İlat sany 50.000 töweregi bolan etrawyň jemgyetçilik binalarynyň ýaşaýyş jaýlarynyň ählisi diýen ýaly tebii gaz bilen ýyladylýar. Daşarda howa salkyn, ýyllyk 5-6 derece. Gün ortağına golay, jaýlaryň içiniň ýyllygy hem daşardaky bilen deňleşdi diýen ýaly. Mektebe çeni çağalar edarlarında çağalara daşky eşiklerini giydirmeli, olaryň çaýnakarny ocaklarda taýýarlamaly bolandyklaryny şol edarlarynyň biriniň işgäri Gülaýym aýtdy. Etrap gaz üçinçilik edarasynyň nowatçy dispetçeri gazyň kesilmeginiň sebäbini magistral gaz geçirjisinde bejerişi işleriniň alınıp barýandygy bilen düşündirdi. Gazyň giýişlik saat 17-de berilejekdigini aýtdy. Etrap merkeziniň ýaşaýjysy aman, şeýle ýagdaýyň ýygydan gaýtalanyp durýandygyny, özem tebii gazyň elektrik togunyň kesiljekdigi barada ilata öňünden habar berilmeýändigini aýtdy. Howanyň sowuk we aýazly günlerinde gazyň kesilmesiniň adamlaryň gündelik durmuşyna yaramaz täsir edýändigini nygtan aman sözüni dowam etdirip ýene şeýle diýdi. Gaz geçirjilerini howanyň maýly günlerinde bejeren oklar, hökman sowuk düşerine garaşýarlar. Ýaşaýyş jaýlaryndaky peşlerde, buğda ýyladyjylarda hem diňe tebii gaz ýakylýar. Olarda ýangyzyň başga görnüşlerini ulanyp bolanok. Gazyň kesilmesi ýaş çağaly maşgalalar üçin hasam kyn diýip Aman Azatlyk radiosu bilen söhbetdeşlikde aýtdy. Efirde adynyň tutulmazlygyny haýyş eden gaz ogurunyň önermeni geçirjilerin ýygydan hatardan çykyp durmagynyň sebäpleri barada şeýle diýdi. Turwalary berilýän tebii gaz gowy arassalanylmaýar. Onun düzümünde suwuk kondensat kän. Gyşyň aýazly günlerinde ol doňýar. Turwalaryň geçirjiligi peselýär. Hatda olaryň ýarylýan halatlaram bolýar. Beýle ýagdaýlaryň öňüni almak üçin turwalary ýygydan arassalap durmaly. Gaz üçinçilik edaralarynda onu etmek üçin zerur tehnikada, gural enjamlar da ýok diýip hünermen gürrüň berdi. Gaz paýlaýjy kiçi deskalaryň, geçirji turwalaryň könelişenligide gazyň ýygydan kesilmegine sebäp bolýar diýip ýerli ýaşaýjylar belleýärler. Soňky ýyllarda dören täze köçeleriň olardaky ýaşaýyş jaýlarynyň köpüsine turwalar ýaşaýjylaryň özleri tarapyndan çekilen, her kim tapan turwasyny çeken soň olar dürli ölçegde käbiri bolmalysyndan has inçe yerli gaz üçinçilik jemaat hojalygy edarlaryna olar çalışmak üçin täze turwalar berilenok. Soňky döwürde tebii gazyň önümçilik maksatlar üçin ulanysy da artdy. Garaşsyzlyk etrawynda döwlet eýçiligindäki we hususy kerpiç zavodlarynyň sany 20-den geçýär.
Adamların şahsy hojalıklaryndaky ýyladyşkanaların sanynda artýar. Dogry, olar hem gerek. Ýöne olar ilatyň durmuş hajatlary üçin goýberdiýän gazyň möçberine täsir etmese gowy diýip yerli ýaşaýjylar aýdýarlar. Habarçymyz Osman Hanlysyň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, şuň gün Lewap welaýatynyň garaşsyzlyk etrawynyň ýaşaýjylary gaz ýetmezçiliginden ejir çekýän bolsa, Mar welaýatynyň Bayramaly etrawynyň käbir ýaşaýjylary elektrik togynyň ýetmezçiliginden kösenýändigini aýdýarlar. Bayramaly etrawyndan ödüni sonu diýip tanışdyran öý hojulukçy denan elektrik togynyň derejesiniň pesligini belläp, bu ýagdaýyň eýem 2 ýyl goly wagtdan bäri dowam edýändigini aýdýar. Ol bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy Sultana Çelwa gurrun berdi. O yerlerinde elektrik togynyň yetmezçiligi duýulýar diýilýär. Gaz yetmezçiligi duýulýar diýilýär. Ýollar yaramaz diýilýär. Şu wagtda seniň oğlaryňyň ýagdaýy nähile? Men Bayramaly etrawynyň Ağusty hanreşiginde ýaşaýan. Biziň etrawymyzda tok pes. Ýöne gazlamyz gowy. Pes tokda oturýar. Ödem täzelikde 1 killikde bolur. Ine şol 1 killikde boldy diýäňiz, şonuň peselmegine näme sebäp boldy? Onuň peselmegine transformator ýanyny. Biziň uly transformatormy ýanyda ýerine kiçini getirip goýdular. Onuň toklamyz gowdy. Soňam bize şo ýetip gelýän, köçämizde ýetip gelýän ýola goýulan ýolçylar bar. Şolar şo bärik bize ýetip gelýän ýerine goýmadylar. Aňryk goýdular da biziň ýanymyz garanky. Onun soňam şo toklamyz uly tok paýlayan transformator ekitdiler, atyldy diýip. Soň ýerine de kiçini goýdular. Onun soňam Ýekece filmden bärik halka paýladylar bir köçe otaýda hemmetsel şoňa paýladylar, olam götürübilen okşa ýekece film durda götürülmenem toklamyz pes 1-20 ýolyň içine otursaň 1-20 ýüdümde morun okýabat. Şular ýalyk togyňyz yaramaz derejede bolsa, degişli daralara ýüz tutmaňyzmy? Elektrisiýetiň başlygyna ýüz tutdyk biz. Häkimede bardyk. Etrap häkimede bardyk. Onu da şolar şol meseleni çözüp bilen ok näme üçin ýeten transformator ýagdaý ýanan transformator edir şol ulyny goýup bilen oklar da gaýrat ediň basmyny toklar täzelenmeli, täze toklar çekilmeli salbalar. Şonu oňarlar da 2014-de goýduk zat diýip aýyp palhodyň näme OWD-niň başlygam diýdi şonu. 2014-de näme edildi? 2014-de işledim edilen o. 2014-de goýduk diýil, 2 million 2010-de boljakmy? Ulu transformator ýanal bäri biziň toklamyz pes, halkyň ýagdaýy kyn. Şyklandyrýan, köçäni şyklandyrýan çyralary goýdular diýdiň stolbalary. Şo näçe aralyga goýdular? O köçeler şyklandyrýan çyralar biziň ýanymyza goýulmady. Aňryk o gazetaradan bäri ki goýulmady da, şo gazetaraň deňine çenli goýuldy. Onuň näregem goýulmady. Köçelerimiz garanky, ondan toklar pes. Ondan ýollaram gum, gapdanmazdan kamaz, ulu maşinlar, neme çalaja türk geçenne öýlemizin içi todondan doly. Todon daşarda, inha Thomas wagtyla daşarda oturup çay içsek, ýatsa galadaň ýok. Ertirden turýan hemme hatda ýorgun şoklan gum, opşun mara ýagdaý kynrak. Etratanam toklamyz pes. Ýa-ni tok bilen bagly, togyň şular ýalyk pes bolsa, elektrik bilen işleyen enjamlaryň ýagdaýy nähilek bolýar, bir köýýän datlaryňyz bolýarmy? Hawa, şu elektrik bilen işleyen enjamlarymyz togyň pesligine biziň öz öýümüň hem goňşulymyň haladinlikler ýanyny, haladinliklaryň relämi zaýa bolýar. O telewizor ýanan wagtama şular ýalyk elektrik enjamlaryňyz haladinlikleriňiz zaýalananda, köýende tok sebäpli bolýandygy üçin, şunun köýýändigi üçin tok edarasyna bir näradeçilik bilen ýutulýanyzmy? Tok edarasyna näradeçilik bilen ýutulmady. Inha tok oňaraýyň, tok gaýrat edip bize gystan öňürtü. Indi bolýa tomsa geçip barýa, güýze geçdik on. Gystan öňürtü seredäň, gystan ha biziň toklamyz hasan peseler diýip haýyş etdik. Şol köýün enjamlaryň üçin bir kompensasiýa soramydyňyzmy, talap etmediňizmi? Ýok, onu ýaly etdiler, hiç onu ýaly bilemdi o biz. Öz hasamyda beçerýär.
Habarçymyz Sultana Çelwanyň geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, gyşyň häzirki günlerinde elektrik togunyň tebii gadyň öpçünçligi bilen baglanyşykly bökdönçlikler siziň ýaşaýan sebetiňizde hem gözeýilýärmi? Bu baradaky tejribeleriňizi, maglumatlaryňyzy, bellikdir garaşlaryňyzy biziň bilen we dinleýijilerimiz bilen paýlaşyň. Ýa hem berläp geçmeýärli biziň medpuat email belgisi gmail.com email adresimde haturadyň. Hormatly dinleýijiler, şunuň bilen habarlar günnelik programmamyzda geçirip gutarýas. Gepleşigi Pragadaky studiýadan men Sähra alyp berdim. Saatlar kesmeden soň gepleşiklerimizi ýazgyda dinläp bilersiňiz. Adatlyk radiosynyň tolkunlarynyň aýrylma.